السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همانذن طاعات وإبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي için oturuşuqlığını ve muhabbetliğini daştan yakından Hak Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'ın süyücü yaşayışını işitip derslerini alıp dünyamız ahiretimiz abatlığa sebep olur deyip gelipsiniz. Büyük Allah'ın mənizden kabul edip de dünyanız ahiretiniz abat bolsun inşallah. Pek Allah hemmenizin hayır maksatlarını yetirsin inşallah. Bir vakt atahu nişanı bir teverrik adam geçti sarı vakşta. Bir evlad adam Salih Haftat Seyde doğdu. 20 yıldan geçiptir. Hayır doğasını almadan çürüyüm barıptık. Aham turup ecazı alıp çıkıp gel yakak. Ol benimle aitti. Bizim ustadımız Kumuştepe'de Hacı Bayramgel Lahun dedi. Aham Bayramgel Lahun takdir Hivada, Bukhara'da okuyup gelen çoğun alim adam. Ol kısaca hayır dua ederdi. Hayır duası şidi. Huday hayır maksatlarını yetirsin diyerdi. Köyne ustadları. Kan Türkmen Sahra'daki Uluqan ustadlan ustadı şu Bayramgellahun takdir. Huday hayır maksatlarını yetirsin diyerdi. Atahu nişanına Allah rahmet etsin. Bize aydipti Huday hayır maksatlarını yetirsin deyip biz de sizin hemmeğinize aydiyaz. Allah Teala hemmeğinizin hayır maksatlarını yetirsin inşallah. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de genişmeni maslahat, meşveret, geniş ve emruhum şura beynehum. Qava adamlar genişlidir işler deyiptir. Bir iş yürütecek bolsa ya öz üstüne bir ağır iş düşse genişli olur deyiptir. Mamulasına bir ilim, Kur'an, ustad tayin etmede öğrenmede hulası işlerini genişli olur deyiptir. Müslüman adam. Türkmenin aytyandır genişli don kısa olmaz deyip. Genişmekte ağzı birlik boluya, mehabbet boluya, hakıllan savaş diye Türkmen, hakıllar bir yana üyüşüp biri haklından, rayinden, fikrinden istifade etmek boluya. Falan ağam, falan inim,
falan dayda men şiş bas etjek bolýan ýaşyjyry maňa muşkul düşüpdi, men näme etsem, näme maňa maslahat berýän diýmek bir gowzat Hudaýda musulman adam şeýle bolmalydyr diýe. Ýöne peýgamberimiz ohum bir zat aýdypdyr, geňeşme barada. Ay bitir dirman aýtdy Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Peýgamberimiz aýdypdyr, ey cemaatla. Rasulullah dedi: "El-musteşar mu'temen. Fe in şa'a aşara ve in şa'a sakata." Rawahu İbn Majah. El-musteşar mu'temen. Bir adam bir zinana size bir zady geňeşse, size inanyp geňeşýär. Geňeşilýän adam gowy maslahat bermek wezifesidir. Emin bolup maslahat bersin. Bira on sirrini hiç ýerde aýtmasyn. On sirrini oğrinça bir zat çykaýdyp, "Daýjan, agamjan, ahunjan, qarijan" diýip taňa geňeşýär. Bira şoň sirrini hiç ýerde aýtmalylar. Bir de şoňa özüň şoň ýerine bolsaň näme derdiň, şonu aýtmalylar. Bahilçilik ara düşmeliler. Ohun peýgamberimiz näme diýe? Ahunjan, sen soragyň manda, bir zamanda maslahat berseň, sana kellagir biraz tapylýar. Ohun Rasulullah näme diýe? Fe in şa'a aşara we in şa'a sakata. Bir wagt geňeşmäge maslahat bermeseň, son molla durup jogap berip ýörme işgali ýok diýipdir. Ýöne biderek maslahat aýtma diýipdir. Şoň zererini boljak maslahaty berme diýipdir. Fe in şa'a aşara we in şa'a sakata. Sen maslahatyňa beňe aýtjak zadym ýok diýip otursaň da bolýar. Ya öz maslahatyňdan gorkýan, we şu maslahatym dogry düşermi, düşmezmi diýip, ya başga zatdan gorkýan. Fakat şu taýba. Sen maslahaty nämede haýr wadygyny bilip duň. Şonu aýtmasaň da tarap zerer çekçek bolsa, munna sen wezifeň şonu aýtmaly, düşündirmeli. Ine geňeş barada köwürüň. Ve kanatil a'immah ba'da an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem yestashiruna al-umana min ahli al-ilm. Ey cemaat, şu barada ahir köwürüň oham Rasulullah'ın ýaşaýyşyna girjek. Bir mukaddeme we. Ey cemaatlar, bir işte geňeşeňde bir anamly adam bolsun, emin bolsun. Bir de şu geňeşek zadyňda ilmi ba bolsun. Geňeşek zadyňda ilmi ba bolsun. Bu mahal hay wagty däl, Allah köplese inşallah başga fursatda açyklar, ýöne bu mahal işaret geçeýin. Kän zinanala öz adamsı barada, öz zindegisi barada, naehl adamlara, geňeşmeli adamlara, ya yakyndan, ya daştan, ya hem klasından, ya hem danışgaýysynyň zinalara geňeşip zindegiler darga gitdi. Zindegileri belki dünýelerde dargady, ahiretlerde dargady. Ha, şeýlemeýi diýip, o boýdoş bolany näme? Aya sen geňeşik zadyňda ilmi barmy? Aya sen şu barada geňeşik bolýan? Şun tecrübesi var mı? Aya şol adam Allah'dan korkusu var mı? Ine geňeşek adamın ilmli bolmaly şu barada. Sadece misalyny aýdyn. Hazreti Ömer halife wagtynda nama ýazýanmyşdyk her mantagadaky amirlere. Ey falani, bir wagt jeň meýdanyna seni iki adama geňeşiň. Biri Tulayha bu bir de İbn Ma'di Kerep. Fakat jeň meýdanyna geňeşiň, başga zatda şu ikisine geňeşmäň diýenmiş. Fakat jeň meýdanyna şolar nazar bermäge, pikir bermäge, hakyl bermäni ökdi. Görün zadyňyzda şu iki nefere geňeşmäň, fakat jeň meýdanyna, savaş meýdanyna geňeşiň diýenmiş. Görünüp duran hakyllarmy gerşidatla, görünüp duran mana dälmi şidatla. Görün dosyň bolanda näme, boýdoşyň bolanda näme, hem o tagyň hem danışgaýyň bolanda näme, barp ýanyna oturup tamam zindigisini tarif edip, o da o sen falan ettin, näme, nätdirip ben diýip, o da öz
Onu zerer yetireyin diýmez ha. Ýön hakly çatana, onu bir zatlar aýt diýe, o da şoňa hakly mukadip fakir zindigisini darga diýe. Be her hal gurrun mun sünnedel men geçeyin sünnen. Er-raculu tam lehu ra'yun ve meşvara. Kamil adam kim? Kamil adam kim? Bir adamdır. Hem haklı vardır, hem geňeşýändir. Bu barada baş kim? Bu barada reis kim? Bu barada hemme kişide ewde bolan kim? Hemme kişide sabit kadam bolan kim? Her zat aýsa öýde amal etýärleň başy bolan tamam mahlukatyň gelşigi we owodany, tamam peýgamberleň täji, tamam alim ewliýalyň, rabbani sulahalyň täji bolan Hak Muhammed Habibullah aleyhissalatu vesselam'dır. Tabuk'ta 20 gün galli. Tabuk meydanına Medine-i Münevvere'den 1000 kilometre daşlıkta 30.000 sahabası 12.000 diye 12.000 at bilen mustakar boldylar Tabuk'ta jaýlaşdylar. 20 gün gallylar. Kan zatlar geçti geçen heftelerde Tabuk'ta bolan ýagdaýlar. Rum jeng meydanına gelmelidi. Heraklius Urupan padşahı, Rum'un padşahı. Olar jeng meydanına gelmediler. İnni Resulullah aleyhissalatu vesselam şu mantagadaky padşahlarda dewleti İslamyň etegine sally. Ukaydiriýaly. Bu beýliki bir neçe kiçiňrak mantagalyň padşahlary barmyş. Öýlerde Arap Mesihiymişdik. Olaň hemmesini dewleti İslamyň hukmynyň etegine sally. Yani devlet-i İslam'ın hududi doğru bar Rum'u varıp değdi. Arap mantagaların taqriben hemmesi Suudi mantagalarda tam Misri ordunu var yança Müslümanın perçeminin eteğine bollu. 20 gün galallarından sonra göreyli näme bolýar. Şawaran Nebiyul Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ashabahu fi ijtiyazihi hududeş-Şam. 20 gün jaýlaşanlaryndan soňra ulukon sahabalaryna Rasulullah aleyhissalatu vesselam geňeşipdir. Ey sahabalarym, näme maslahat bilýäňiz? Rum Urupaň içine gireýligmi, ýygymy zewrleýligmi diýipdir. Fi ijtiyazihi hududeş-Şam. 20 gün ştada durduk. Ey sahabalarım, öwegi deýliňmi, şäherleriniň içine gireýliňmi, ya ýygy deýliňmi diýipdir. Ýanky görüň ha. Gör Rasulullah aleyhissalatu vesselam musulmanlara ders bolşuny. Allah mudebbiri, Allah ona hakl berdi. Onu da sahabalaryna geňeşipdi. Ey sahabalarım, näme diýäňiz? Öwegi şeýliňmi, ýygy gaýdaýliňmi diýipdir. فقال عمر رضي الله عنه يا رسول الله إن للروم جموعا كثيرة وليس بها أحد من أهل الإسلام وقد دنونا منهم وقد فزعك دنوك منهم فلو رجعنا هذه السنة. Hazreti Ömer bir mübarek meşvere verdirahım. Resulullah'ın geňeşine jogap berdir. Ya Resulallah, 250 000 bulan serwazy var. Urupan, kafirlaň. Olaň hemmesi şäherlerine girdile, pytradylar. Inni beýleki adamlarda ba. Jeng taktikine, jeng meýdanyna biz 30 000 nefer bolup da olaň şäherlerine girip jeng meýdanyna girmek gelişmeýe, olaň içinde sagaman ýygymy çykjak bolsa qyn bolar diýipdir. Men nazaryma Allah sana bir zat buyurmadyk bolsa inni ýygymy zewrleýilipdir. Medine-i Münewwere'ye bar jaýlaşar. Hudaý sana gaýsy emretsek bar diýse barar. Ýok, özüň soňram 1-2 ýyl soňram başga maslahat berseň, şo maslahat bilen bolar diýipdir. Men nazaryma öwe gitmek hakyllarlypdyr. Men nazaryma öwe gitmek hakyllarlypdyr. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın öz maslahaty da şomışda. İzini öwrilmek maslahatmış. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالقفول إلى المدينة المنورة. Jarçysyny gıýgyrdypdyr, jar çektiripdir. Kerwan gaýymlantyn Medine öwrleýin diýipdir.
Tebuk'ta 20 gün kaldık. 12-13 gün yol. Qayta yine 12-13 gün yol. Taqriban baryan çala. Öydün uğrak qaydarlarından te baryan çala 2 ayda golay bolýady. 50 günden geçýärdi. Öwrleyliň Medine-i Munawwaraga gidipdir. 30 000 sahaba. İyi biçkiler tökenen wagty. Hine armelen nas. Her kimin elinde bir döwüm çörek, ada kakmaşçyk, bir gysym hurma Medine'ye uğriljek bolsalar açlıktan ölemezler. Ama Hazreti Ömer'in yine maslahatı bilen Resulullah Aleyhissalatu vesselam'a maslahat beripdir. Ya Resulallah deyipdir. Biz diyelin damağını çalıp diyeler kemeltmeyilipdir. Tamam sahabala her kimin koşununa, yükünne näme iyi çıkıva olsa orta döktüreyilipdir. Oğlum sen bir dua et, inşallah şu bereketli olur deyipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam kavm maslahat bir de deyipdir. Her kim hurması olsa bir yana döksün. Her kim döwüm çöregi olsa bir yana koysun. Her kim kakmas eti olsa bir yana koysun. Her kim unu olsa bir yana koysun. Buğday olsa bir yana koysun. Hemmesini bir yana hemmesini koydurtturlar. Hemmesi 30 sanaga yet. 30 000 neferin iyi biçkisi ha. 30 000 neferin iyi biçkisi. Zat kalmandır. Hemmesi 30 sanaga yetmendir 30'ga. Hamana hurmalı hemmesi erkin yani 3-4 hurma var. Bir azıcık döwüm çörek var. Çörekler bir yerde, hurmalar bir yerde. Aham Resulullah Aleyhissalatu vesselam dehret suw getirtipdir. Mübarek dehret kılıp 2 rekat namaz okuyup şu takamdan yanına oturup dualar edipdir. Hudaya bereket ver deyip. Aham sahabalarını elam edipdir. Hudu ve la tantahibu. Jartısına kıyırdıptır. Her kim gelsin alsın, suumsuzluk basabas etmesin deyiptir. Tökönör mukadip. Hudu ve la tantahibu. Her kim gelip yoş açtan edip bilinci kapsağını doldurup kısın deyiptir. Yöne basabas edip, yeter yetmez edip, suumsuzluk bolmalılar. Bir bereketçilik etmeliler deyiptir. Her sahaban kapları deyip, kanarları deyip, ölülerinin tamam zatlarını getiriptirler, hemmesini doldurup, bir sahaban yükünü bir kap boş kalmanlardı. Hemme sahabalar karınlarını doyurup, yüklerini doldurup, inni uğra vermeli mi deyiptirler, uğra vermeli deyiptirler. Ahım yolla, kıyskarak geçeyin bu vurrundur, çünkü asıl vurrunumuz izinden gelecek. Zat su almandır. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aydıptır. Bir kap su cadı battı da getirin şonu deyiptir. Getiriptirler. Mübarek barmaklarını, mübarek elini şu kabın içine koyuptur. Mübarek barmaklarından çeşme sular irkip çıkıverttir. 12 000 diye 12 000 at 30 000 sahaba hemmesi şu sudan kanıptırdı. Hemmesi meşklerini kandırıp barmaklarının mübarek ucundan sahabalar kanıp içiptirler. Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek parmaklarından çeşme olup sular irkip çıkıptır. 30 000 sahaba 12 000 diye 12 000 at hemmeler kanıptırdı. Bundan ne geçiptirlerini? Meşklerin kaplarını doldurup. Ama ey cemaatler, bir haya adam, kalbi kör adam, ders almayacak adam, bir hiç zattan ders almayanmış. Göreyli näme vurrun bolupdyr. وَلَمَّا كَانَ بِبَعْضِ الطَّرِيقِ مَكَرَ نَاسٌ مِنَ الْمُنَافِقِينَ وَأْتَمَرُوا بَيْنَهُمْ أَنْ يَطْرَحُوا رَسُولَ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ مِنْ عَقَبَةٍ فِي الطَّرِيقِ 12 münafık bağmış. Münafık näme? Düyüp içinden imanı yok. Taşından da 5 vakt namaz Resulullah'ın izinde üyüp namaz okuyup durdu. Düyüp ona nanaktı. Münafık diyorlar şuna. Dehret kılıyor, namaz okuyor, hak Resulullah dersin deyip kıygırıyor. 12 nefer maslahatlaşıptırlar. Yolla büyük uçut, büyük kollele var. Çoğul dağlı var.
bir qaranqıda gijede yol yürüysek şu onky münafık maslahatlaşıpdyr. Bir qabatlaştırıp qalmagalyň içinde şi Muhammedi aleyhissalatu vesselam bir ulukun qayadan oklayly kim kime deýli daň atýança belli bolmasyn diýip çyny bilen maslahatlaşypdyrlar da. Öldürmesek boljak dälipdirler. Kimi? Resulullah aleyhissalatu vesselam. Ey cemaatlar, ey musulmanlar, ey Allah'ın bendeleri, ey Muhammed Peygamberin ümmeti aleyhissalatu vesselam. Hudaýdan korkmatıktan kork diýerlere haşa. Ey bu kadar kudretleri görüp otýlar, men bilen maňzyna batmaýakam. Suň çeşme bolup parmaklarından çykyp durarlaryny görüpdiler. Resulullah'ın iyidinne Peygamberimiz Allahu Ekber deyip akşamda, yatsıda, erti namazda oğudun ses veren Kur'an okuyup bunlara aman moluvati bunun yüreklerini giyirene bunları her lehzelerde kudretler, bereketler, kerametler görüvatiler, mucizeler. Bunlar Medine Munawwaraga şin öwürlip barya qala, Tabukdan öwürlip yaxşı maslahatlaşypdyrlar. Şuurun Kur'an-ı Kerim'de de bağ görürün ha inşallah fırsat bolanı okuyup verelim. Öldürmesek din mars deyipdirler. Resulullah'ın bir mübarek sözü var. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem kefâ bil mer'i ilmen en yakhşallaha azze ve celle. Ey cemaatler, Peygamberimiz aydıptır. Kefâ bil mer'i ilmen en yakhşallaha azze ve celle. Men ilmim yok, men alim derahim, men ahun moğlu derahim deyip yürümen deyiptir. Yani näme? Yani her kim, her musulman bir günah işitjek bolanna ya bir haram zat yiyecek bolanna hey men Hudaýdan gorkýan, muny başarjak dälliýse şol adam alimdir deyipdir. Peygamberimizin sözü. Hükmen kan ilmin bolmak gerek dälipdir. Hükmen mollalyň agyr-agyr çoňyr kitaplaryna ýetip bolman gürrüňi dälipdir. Kefâ bil mer'i ilmen en yakhşallaha azze ve celle. Bir günah iş ortağa düşenni men Hudaýdan gorkýanmyn, muny başarjak dälliýse kıyamatda şol adam alim bolup turjakdyr. Muhammed Peygamberiň sözü aleyhissalatu vesselam. Ey cemaat ulukan kepaşe. Bu Hudaýdan gorkmaly kibli adamlar. Aytyp bilen keplerini öýtedi. Ey öldürüýlüň diş Resulullah ne wetila? 4-5 ay mundan ozally bir gurrun geçendir. Resulullah'ın ummatından bir Hudaýdan gorkýan adamlardan 4-5 tagy gurrun ödeýli. Şu münafıklaryň tersine de bolsa, şu münafıklaryň aleyhine öz dinimizi gıyret etip de bolsa, gör Resulullah'ın ummatyn näki mirdan bolan beýik insanlary. İmam Ahmed ibn Hanbal 4 mezhep başyň biri. Kim? İmam Ahmed ibn Hanbal 14 ýaşynda oglulukdan yetim galan oglan. Oglulukdan yetim galypdyr. Bir takwa arasda halal çörükli enesi varmış. 14 ýaşa baranda can malam, can oglum biz birbiriminden aýrylşaýly, sen git aýaklaň menen özüň garyp oglanyna bolsaň piyada yürüydi dünýäni aýlan Muhammed Peygamber Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın hadislerini, mübarek sözlerini ýat tutdypdyr. 15-16 ýaşyndan başlapdyr. 1 milyon hadis ýat tutupdyrdy. 1 milyon Resulullah'ın sözünden ýat bilýänmişdi. Beter çoňyr, ondan çyrim 4 mezhep başyň biri bolupdyr. Ebu Hanife ýaly adam bolupdyrdy. İmam Azam ýaly adam bolupdyr. Hop. Bir gün şoň ýanyna mollalar otyqa Hazreti Ma'ruf Karhiň gurrüňi bolupdyr. Hazreti Ma'ruf Karhi bir ewliya adammış. Oturan mollaryň biri aýdypdyr, "Huwa qasirul ilm." Ha Ma'ruf Karhiň kan bitir çoňyr ilma ýokdur oň diýipdirler. Alim däki ýol diýipdir.
Ma'ruf Karhi. Ol alim adam däki diýipdirler mollalyň miri. İmam Ahmed ibn Hanbal aýdypdyr. Emsik hey kan kepleme diýipdir, otur diýipdir. Agzyňa gaýym bol diýipdir. Emsik keplemän otur diýipdir. Afakallah. Hudaý sen günäňi geçsin diýipdir. Ma'ruful Karhi min al-abdal. كذا في طبقات الحنابلة. Ma'ruf Karhiye her zamanlarda yerin yüzünde kıyamete çili evliyalar bolacaktır. Ola şolun bir diýipdir. Ma'ruful Karhi minel abdal. Ma'ruf Karhi ilmi yok. Kan alim da diýen adamın ola her zamanlarda bir yerin yüzünde evliyalar bolacak. Ola şolun bir diýipdir. İndehu ra'sul ilm. Ma'ruf Karhi'nin yanına hem ilmliň täji wa diýipdir. Ma'ruf Karhi'nin yanına näme diýipdir? Hem ilmliň täji wa diýipdir. Huwa haşyatullahi azza ve celle. Yani berde ilmi az bolsa Hudaýdan bizden kän gorkýa diýipdir. Men 1 milyon hadis ýat tutsamda o menden kän Hudaýdan gorkýa diýipdir. Meger okuýmakdan maksat Hudaýdan gorkmak dälmi diýipdir. Ol Hudaýdan kän gorkýa bizden diýipdir. Ma'ruf Karhiň bir edýän işi varmış, şun aýdyn, şu münafıklaryň eleyhine de bolsa, gör musulmanlaryň içinde, Resulullah'ın ummatynyň içinde Allah'dan gorkýan adamlary. Bagdatlı adam şol, Iraklı. On mantagasında Yahud kanmış, Yahudiler. Ohum Yahudiler her şenbe uni özünün kanisalarına gidip hamana öz batıl bozuk ibadatlarını ediýärler ve Allah Ta'alaga gelşiksiz zatlar aýtýanmışdyklar kanisalarına. Hamana Allah'ın oğlu Uzayr'dir, nämedir? Allah Ta'ala bidirek kelimeler aýtýärler da olar. Ma'ruf Karhi'ne mi diýenmiş? Her şemme un molanna hamana saat 8'de Yahudiler uğrayanmış da öz ibadetgahlarına. Şolu uğrandan bir de namaz okuyup başlayanmış. Namazında da fakat alhamdülillah sonra fakat kul huvallahu şiyanmıştık. Kul huvallahu ahad. Allahu samad. Lem yalid ve lem yulad ve lem yekul lehu kufuven ahad. Allah tektir. Allah hiç de niyazı yoktur. Allah doğurmadı ve doğurulmadı. Allah'a hiç de din olmaz. Yahudiler Hudaýa dille girensen bir de öýünde namaz okuyup şu yerin yüzünde o aptalla Hudaýy hak sıfatyny aýtmasalar da bir adam bardır Hudaýyň hak sıfatyny şolun aleyhine aýdyp duranıp täşolar kanisalaryndan çykýança kul wallahu ahad okuyup durýanmışdyk da. Gayreten lillah, ta'zimen lillah, tenzihen lillahi azza ve celle. Allah'ın dinine gayret etýänmişdik. Allah'ın dinine, Allah'ın azamatını ödüdü gayret etýänmişdik. Men yerin yüzünde bağ olmaly we Hudaýdan hak sıfatlamaly, men hak sıfatlaryny kul wallahu ahad okuyýanmışdyk. Ödüdü gayret etýänmişdik da. Allah'dan korkup sen näme işleýädiň? Ola otada bozuq iş etip duqa, sen gowy iş etmediňmi diýilmesin diýip Allah'ın dinine gayret etýänmişdik, korkýanmış. Bir münafıklar näme ýagdaýda gidip bir Resulullah'ın her zamanlarda ummaty nätdirýär. Allah'dan korkana, Hudaýyň ýada salana, Muhammed'i öldürmesek bolmady kespe bir betbahtla. Ini göreýil näme ýagdaýlar düşýär. Aglaryny biriktiripdirler, ýola da düşüpdirler. Gapgaranky giýjäň içinde Resulullah aleyhissalatu vesselam emredipdir, ýola düşmelidir. Münafıklar da ağızlar bir çoňgol gelse, bir uçut gelse, bir golle gelse ki peygamber şoňa çyksa kim kime delip giýjäň içinde zyňylyň diýip duranmışdyklar. Resulullah aleyhissalatu vesselam. Feja'alu yeltemisun al-ghurra. Bula fat fırsatyny ýedinmişdikler. فلما أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يسلك العقبة وكانت ليلة مظلمة أرادوا أن يسلكوها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ohum şu giyeceğin içinde evlerinin büyük dağ çıkıptır. Ohum dağdan ağrıya aşık bolsan, ağrıya keşik bolsan, ya ağırraktan aylanmalı, oyun içine girmeli, ol giyinişik boluyor. 30.000 sahaba o gelişiyor. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın özü hüves etiptir, şu defe dağdan çıkmana. Ohum öz jarçısına kıygırıyanını kıygırdıptır. Ey sahabalar, hemmeňiz etekden oydan gidin, Resulullah Aleyhissalatu vesselam defa gaşyn çıkacak dip. Dağa gaşyn çıkacak dip. Ohum hiç kimde gelmesin diptir. Hiç bir adam Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın baryan yerinden gelmesin diptir. Yani fakat iki nefer olacak. Biri Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın düğesinin noktasını çekyen, evinin tarafının noktasını çekyen, bir de irinden kovyan. Fakat iki nefer olacak Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın yanına. وَاسْلُكُوا بَطْنَ الْوَادِي فَإِنَّهُ أَسْهَلُ لَكُمْ وَأَوْسَعُ. Hemmeňiz etekden oydan gidin, ol giyineşikrak, rahatrak, 30.000 sahaba da. Ohum bolar, hemme sahabalı etekden Resulullah Aleyhissalatu vesselam yuqarı qaşyn, dağa qaşyn çırmaşmaly, ýöne diýen ýoly, atyň ýoly baý bolmaly, kynçylyk bilen. Fakat ýanky 12 däne munafyk bular da Peýgamberiň ýygyny düşüpdirler, ajap fursat boldy dip. Oşo garaňkyda "Wasta'addu wa talassamu" agzy burlaryny daňşdyryp, ösellileri bilen, ýalyklary bilen kimdigimi tanıtmaly, kim kime daqana qayadan zyňyp ýene beýlekin qaçar tipdirler. Märeka goşular tipdirler. وسلك رسول الله صلى الله عليه وسلم العقبة وأمر صلى الله عليه وسلم عمار بن ياسر رضي الله عنه. Ey Ammar diptir. Kim? Hazreti Ammar. Hazreti Ammar ibn Yasir. Arkası ala olan sahaba. Arkası yaradan doğulu sahaba. Çägiliň üstünde, daşlaň üstünde kän ýenjilen sahaba kafirlaň elinden. Arkasyny köködenini köýnegini galdyryp, arkasy ala alamışdy. Kızgın ot şallaklaň jaýlary. Bir gader kän wurulýanmyş, käde hakyllan çaşyp, soňra meni hakly gelýänmişdik. Hazreti Ammar radıyallahu anh bir wagt aglap duqa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam deňesinden geçipdir. Azbet kän wurulup awlaryny jydaman aglap durmuşdyk. Hazreti Ammar ibn Yasir Resulullah Aleyhissalatu vesselam mübarek eli bilen gözleriniň ýaşyny süren sahaba. Hazreti Ammar, Hazreti Yasir, Sümeyye. Üçüsünü de Resulullah Aleyhissalatu vesselam cennet bilen guşlan sahabati. Ey Yasir, ey Sümeyye, ey Ammar, sabredin, üçüňiz de cennetdedirsiňiz inşallah diýilen sahaba. İnne Ammaran muli'a imanan ila mushashatihi. Peygamberimiz aýdypdyr. Ammar sahabany görýäňizmi? Hawa dawanyň eteginiň süýür defesine çeli imandan tym tıkazdyr diýenmişdik. Ammar diýen sahaba muli'a imanan ila mushashatihi. Dawanyň süýür defesine barýança şodur şu imanlar şu Ammaryň diýenmişdik. Şol sahaba 93-94 ýaşynda dünýeden geçip Hazreti Ali cenazasyny okuyan sahabati. Hazreti Ammar ibn Yasir radıyallahu anh. Ey Ammar, sen men düýämiň öwünden çyk diýipdir. Resulullah Aleyhissalatu vesselam. Ihme yeni bir sahabasyna aýdypdyr, ýerinden gow diýip. Ol kim sahaba? Hazreti Huzayfa. Hazreti Huzayfa sahibi sirri Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz bir zat aýdanna içini düşünýän adam. Gaýtaýdyn, Peygamberimiz bir zat bir geň zat aýtsa, remzirak bir zat aýtsa, Hazreti Abu Bakr Siddiqdan beter, Ömer el-Faruk'dan beter, Osman el-Zirnuri'nden beter, Ali Murtada'dan beter, Huzayfa içini düşünýänmişdik da. Huzayfa sahibi sirri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberin içindeki zatları bilýänmişdik. Kenara çekip gulagyna aýdýanmışdyk da. Ey Huzayfa, şizire görürüňmi? Hiç kim aýtma diýenmiş. Hazreti
Huzeyfe. Sahibi sirri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin şehrinde var Medine'de. Bir neçe münafıklar varmış da Allah biliye öz belli. Başka kim biliye? Resulullah biliye. Allah bildiriptir. O bir de Huzeyfe tek biliye diye de kimin münafıktığını. Başka hiç kim bilenak diye. Kim münafık, kim Müslüman. Kim? Hazreti Huzeyfe. Resulullah'ın sırrını bilen adam. Yeki münafıklığın adını bilen adam. Bir gün Hazreti Ömer Huzeyfe'nin yanına varıp ağlayıptır. Can Huzeyfe deyiptir. Yalvarıyan sen enniptir. Hahiş diyen enniptir. Şu münafıklar sen tanıyan, men şunun içinde bamiye min imanlardan mı, Resulullah'dan bir zat işittin mi diyen sahaba. Aham Hazreti Huzeyfe, ey Ömer, sen nağı fitnelin öğünü durun dağa ahim. Sen münafık değil, sen hak Müslüman sen deyiptir. Ama inni menden hiç kim soramasın, inni aytacak değil kim kimdigin deyiptir. Şol sahaba. İnni hiç kim menden soramasın, men näme deyiptir. Hazreti Huzeyfe ibn-i Yaman radıyallahu anh asli Mekkeli ve sonra Medine'de yaşayan sahaba. Ey Resulullah, men Mekkeli mi ya Medineli mi diyen sahaba. Ve Resulullah aleyhissalatu vesselam Huzeyfe'ni kovurup, Huzeyfe sen halancan, ödün Mekkeliysen Mekkeli diyağı, Medineliysen Medineli diyağı diyen sahaba. Allah onlardan razı olsun. Huday ruhlarını şahit etsin. Huday onun bereketlerini üstünlüğünden yağdırsın inşallah. Ey Huzeyfe, sen iyimden kayıt deyiptir. Gör, o münafıklı iyimden geleceğini Huzeyfe aytacağı. Biz sahibi serda Resulullah'ın sırrını bilecek adam da. Ohum uğrattırlar. Beyliki hemme 30.000 sahabe etekten Resulullah aleyhissalatu vesselam öğünden Ammar arkasından kovturanını kim diyesin kovyan? Hazreti Huzeyfe. Yola düşüptürler. Ohum yankı 12 münafık Peygamber'in izinden kovturlar. İnni mahul 30.000 sahabada bariye diyelin sesi var, atlın sesi var, adamlın sesi var, güfür şakır kenna. Ohum yankılar kovup Peygamberimizin daşını alacak bolupturlar. Bu güfür boluptur. Allah Teala Resulullah aleyhissalatu vesselam'a vahiy ediptir. Haber veriptir. Münafıklar falani oğlu falani 12 nefer seni öldürecek bolya deyip. Aham Resulullah aleyhissalatu vesselam ey Huzeyfe deyiptir. Elindeki tayak bilen elindeki geliyenin düğülerine kaşın dofurlu bulu elindeki bilen deyiptir. Aham Huzeyfe elindeki gerigenek bilen tayak bilen bili-biligen iğini öğürlüp münafıklara kaşın dofulup ey Allah'ın düşmanları öğürlün iğini deyiptir. Bayın ki Huzeyfe näme dini düşünene akadır. Bili-biligen bilen şolara kaşın bulaptır. Aham münafıklar bizi näme etjek bolýanymyz bilnew deyip mekirleri, hileleri hiç bollow deyip bile bilen iğrilerine kaşın öğürlüp kaçıp yine meharekat giyiriptirler. Allah sakladı bunları. Resulullah aleyhissalatu vesselam o yanındaki yoldaşlarına. Aham Peygamberimiz ey Ammar diyan qatanrak çek deyiptir. Ey Huzeyfe qatanrak vur basımrak yukarı çıkayın deyiptir. Ta üstüne çıkıptırlar. Ey Huzeyfe deyiptir. Yankı adamla kim diğini tanıydın mı deyiptir. Ya Resulullah qarankı giycede ola ağız bullarını danıptırla tanıyamadım deyiptir. Ey Huzeyfe şoları 12 neferdir. Biri falanin oğlu. Bir falanin oğlu. Bir falanin oğlu. Yeki atlarını tutuptur. Hiç kim yanına ağlama qalsın şahada deyiptir. Ey Huzeyfe erti danatanda men şolar çağıracak deyiptir. Kime geldiysem şolar getirersin yanıma deyiptir. Huzeyfe aytıptır ya Resulullah şiciretlikler belli olandan sonra erti olsun adamla üysün kesta kellelerini şılan deyiptir. Dineyli şılan şehrinden deyiptir. Ey Huzeyfe deyiptir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Tarihte gürrün ederle kafirleri öldürüp öz sahabalarını öldürmeye başladı Muhammed diyerle şu tayine yürüğüm edene. Bunlar dehlet kılıptu, bunlar namaz okuyuptu, bunlar öldürün Müslüman kokuptu da deyiptir.
Muhammed'i öýän zalimdygyny, kafirler öldürüp indi öz sahabalaryny halamy ýerlerini öldürýär diýerler diýipdir. Bu täze musulman bolan kän diýipdir. Näzir menşler öldüreýin diýipdir. Tamam çalyp tuqada la ilaha illallah diýip gygran boljaklar yalandan şula diýipdir. Hulasa öldürmeler, yani aňyrty Allah'dan emir bolmandyr da öldür diýip. Ertiden atypdyr. 10 daqiqa, 8-9 daqiqa inşallah oturaýlyň, tamam edeýin gördüňiz. Ertiden atypdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Ey Huzeyfe, İbn Abi Sarh, Aba Hadir el-A'rabi, Amir, Aba Amr, Cilas, Mecmu' ibn Cariye, Falih et-Taymi, İbn Namir şulara geldi" diýipdir. Şulara getirmen ýanyma diýipdir. Hazreti Huzeyfe ýortyk gidip yer-yerden tapyp Resulullah geldi diýipdir. Oňa Peýgamberimiz aýdypdyr: "Wayhak, ma hamalaka ala hada?" Ey bitbahtly, nätip baňysiz diýipdir. Nätip baňysiz diýipdir. Näme bäfidiňiz başynda, näme peýdaňyz bar diýipdir. Oňa şol bir hayatynyň bir kepläpdir. Ya Resulullah, gaýza bir haya adamda. Ya Resulullah diýipdir. Mene sana Hudaý bildirmermi qadiýadim? Şu zamanda çelidi sana imanım ýokdy. Gördüm Hudaý sana bildirdi, sen hak peýgambermişdik. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh, men bagışla diýipdir. Bir hayalykdan yalandan aýtypdy da. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam bar gidip diýipdir. Bar gidip diýipdir. Ey Huzeyfe diýipdir. İbn Abi Rab, İbn Uyeyne şolara geldi diýipdir. İşhedü hâzihi'l-leyle teslemu'd dehra kulluhu. Şunu akşam etçegimiz eder, mudam gününür diyen adam haşa. Şunu öldürür Resulullah'ı Muhammedi aleyhissalatu vesselam, mudam dinars baba diyen adam diýipdir. Şonu getir diýipdir. Bular getiripdir, aham Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Wayhak, ma kana yanfa'uka min qatli?" Öldürdüňizde näme peýdaňyza gelýär siziň diýipdir. Onda aýdypdyr: "Ya Resulallah, Allah mıdam sana kömekçi, biz bijirat niýetimizde ýok ki" diýipdir. Biz Allah'ın kömeginiň eteginde, sen hayır doğan eteginde ýaşap beren adam biz diýipdir. Ýok, bijirde wallahi biz bijirat niýetimizde ýok diýip gasam içmän dürtdirler. Bar gidiberin diýipdir. Ey Huzeyfe, Ibn Rabi'a de geldi diýipdir. O da şu wagt münafyklaryň biri. İbn Sellul diye tamam münafıklaryň başı, şoň gerşine vurup, gerini ve dinar indemeýlek diyen adamda. Ohan Medine barsak, sen başyňda täs goýar, Muhammed tamam bolýar diyen adamda. Sen münafıklaryň başı Medine'ň padşahı eder diyen adamda. Wayhak ma hamalaka an taqula? Sen näme diýip kep aýtdyň diýipdir Peýgamberimiz. Ya Resulallah, in kuntu qultu şey'en min zalik fe innaka alim bih. Ya Resulullah, men bir zat aýsam, Hudaý sana bildirýändir. Wallahi billahi men şu zatlary aýdamak diýipdir. Allah Taala aýat indiripdir. Sure Tevbe 10-njy paraň ahyrlaryna 74-nji aýat. Auzu billahi mineşşeytanirracim. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا يحلفون بالله ما قالوا. Ey cemaat, Allah'ın kelamı haşa. Sen yanındaki adamla kasam içip dolu bir aydamızak deyip وَلَقَدْ قَالُوا ayttılar şolar diye Hudaý aýtdy ýaşyna. يَحْلِفُونَ بِاللّٰهِ مَا قَالُوا kasam içip dolu bir aydamızak deyip and içip dolu وَلَقَدْ قَالُوا كَلِمَةَ الْكُفْرِ kufr kelimeni ayttılar şolar deyipdir. وَكَفَرُوا بَعْدَ إِسْلَامِهِمْ şu gelip bakala la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýediler diýipdir. Emma şu garankyň içinde kafirlik kelimeleri aýtdylar şolar diýipdir. Ve hemmu bima lam yanalu. Olar eden öldürüp bilmediler, öldürecek bolup bir çılladylar şolar diýipdir. Bir gaýrat eminler şolar diýipdir.
Ine beyli biyabrayçılık, beyli bihaya, beyli suumsuzlukda galypdyrlar. İnşallah derslerini Allah Teala koklasa indiki fırsatlarda hizmetini de yetirir. Hudaý Teala ak imandan hiç gaýsyny ayırmasın inşallah. Hudaý watanymyz emniyet bolsun. Hudaý öýlümi nuri iman bereketten dolu olsun inşallah. Hudaý janyňyza malyňyza bereket bersin. Beýik Allah hem dünýäňizde hem ahiretiniňizde hayır maksatlaryňyza yetirsin inşallah.